Hazine we Maliýe Komiteti Türkmenistany täzeden gurmak tagallalaryň içinde iň möhüm bolan guramalaryň biri hem şüphesiz hazine we maliýe guramasydyr. Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynda hazina we maliýe namyna hakyky manyda hiç bir iş görkezip biljek gurama ýa-da guruluş ýokdur. Onuň ýerine guramaçylykly jenaýatçy toparyň bähwidini goramak maksatly halka garşy işleýän bikanun guramalar bilen ýurdy talap gelýärler. Bu talançylyk netijesini Milli Halas Etiş Komitetiniň maksatnamasy boýunça Türkmenistanyň gurucu hökümetiniň barlyk we gözleg işleri geçirmegi babatda özara duşuşykda bellenip geçilipdi. Bu barlyk we gözleg işleriň netijesinde Milli Halas Etiş Komiteti Hazine we Maliýe Komitetiniň döredilýägini halkymyza bildirýär. Hazine we Maliýe Komiteti Türkmen halkynyň ýitiren baýlyklaryny täzeden dikeltmek, guramaçylykly jenaýatçy toparyň elinden öz kontrollugyny almak we iň esasy maksady bolan täze Türkmenistanyň gysga wagtda ykdysady taýdan galkynmagy üçin işler alyp barjakdygyny açyk beýan edýär. Hazinanyň ýeketäk we şüphesiz eýesi halkdyr. Hazina mülküň we türkmeniň geljeginiň kepilidir. Adalet mülküň sütünüdür. Hazina mülküň goragydyr. Nesil hazinanyň güýjüdür. Döwlet hazinanyň tasdiklaýjysydyr. Obyektleri, emlakleri we kärhanalary ykdysady dolanşyga girmek barada. Tök. Gysır obyektleri ykdysady dolanşyga girmek üçin önümçilik profillerini türlü formalarda hususlaşdyrmagy we diversifikasiýa etmäge ruhsat bermek barada. Didimzorluk, korrupsiýa we garnaşparazlyk esasyna üstüne çökülen döwlet emlaklaryny ýygyna, ýagny hazina gaýtaryp almak we hususlaşdyrmak üçin täzeden tendere çykarmak barada. Didimzorluk, korrupsiýa we kanunsyzlyk esasyna ellerinden alynan şahsy emlaklary, kärhanalary ýygyna, ýagny eýerlerine gaýtaryp bermek ýa-da gaýtaryp bermek mümkin däl ýagdaýynda öwedini dolmak barada. Topragy Türkmenistanda doglan watandaşlara garşylyksız bermek barada. Türkmen milli manatynyň hopsuzlygyny üçin etmek we anamyny täzeden dikeltmek barada. Türkmenistan Cumhuriýetiniň pul, kredit we maliýe sistemasyny täzeden dikeltmek barada. Hazina ýuridik şahslaryň emlaklaryny satyn almagy we satmagy başlangyçda kanunlaşdyrýan institutdur. Hazina şertnamalaryň kardy berýän we kardy alýan iň uly institutdur. Hazina täze Türkmenistanyň gurucu guramalaryny gerekli maliýe we maddi serişdeler bilen üpjün edýär. Mehanizm işlenip düzüldi.